Sen salam ver bana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum vatandaşlar. Assalamu alaikum mihmanlar. Serdar Ağa, Liberty. Hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Hoş bulduk. Yine vatandaşlarımızdan din taraftan sorular geliyor. İnşallah biz cevap vermekçi. Biz ülkeş bilimimiz yok. Yani belli bir derecede göz karışımız bilimimiz var. İnşallah cevap veririz deyip fikir ediyen. Liberty, onda sen sorular ait başlasan baş üstüne. Polya. Din gowy yaşamaklığa karşı mı? Yen soru var. Soňam ýa-da sen garyp bolup ýaşasaň cennete girýänmi? Ýewropalylar kapyr bolan üçin gowy ýaşaýarmy? Eme musulmanyň ganyn düşmany Amerika. Bir yekekadan gidelim onda. Serdar Ağa baş üstüne sizden başlayalım. İlkinci soru. Serdar Ağa isteýäňiz mi? Eşdeýän sağ olun minnettar. Bizine şey diýin, bir märekede bir köpçüliğin içinde bir adam salam berse, hemmeň beren ýarak değişildir. Bir adam hem gelip salam alsa, bir adamdan ya märekeň köpçüliğin içine köpçüliğin salamyny aldyğı hasap edili. Bundan geçerli asan ýankyda, birinji beren soragy näme diýdi? Garyplyk. Neme din gowy ýaşamaklyga garşymy diýdi? Din gowy ýaşamaklyga garşymy? İslam dininde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki bay olmak isleseniz sevda edin diýipdir. Yani bay olmak isleyen Müslüman sevda etsin diýipdir. Yani baylyk deme musulmany garyplyk manyna ýazylanak ya baylyk haram edilenak. Hem zat deglik agzybirlik bilen hereketlikde bolmaly. O zaman ne bileyim men bu dinimiz ilki dünýä gelende 560-570-nji ýyllardan bäri gelip durýarin. Bugünkü güne gelende dini garaýş ütkedimi, zat ütkedimi? Ýok. Hiç adam ütkenak. Prosta bu 70 ýyllyk esir döwrüniň täsiri, ondan soňky gelen 30 ýyllyk döwrüň dowamynda halkyň gelip düşen ýagdaýy. Mollalar her kim tawba etmäne haky var, her kim tawba etmäne hukugy var. Allah Taala ölýänçe her kime nesip etipdir berin. Ýene şonu gynansak hem Türkmenistan territoriýasyny ýalňyş tarapdan ýöredip, ýalňyş tarapdan bilgilendirdiler insanlary. Hani iň bärkisi 360 ýolun nemede var, Dagan Babamy, Mar tarapda var, Aşgabat, Balkan tarapda hemmede ulu öwliýäler bar berin Türkmenistanyna. Şonu hemmeň mollalar, işanlar, beýlekler, müftüler hemmesi gowy bilýär. Şol öwliýäniň daşyna ýanynda sadaka berilmeliler. Öwliýäniň gapdaryna iýip içmek jahiliýet döwrüniň adatlaryndandyr. Hani jahiliýet döwri Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dini getirmezden, İslam dinini getirmezden Arap kabilesiniň ýaşap beren döwri. Gys çağası doğsa biriniň namys edip çağasyny 4-5 ýaşa çelle ul bolup owadan geyindirip "Ýol gyzym seni gezdirmän alyp gitjek" diýip gözüniň ýaşyna seretmän diýir göňkä diýen çukura taşlapdy. Şoňa adetler bar eken dinimizden. Şo döwürlere jahiliýet döwrü diýdi. Olam bizim ýurtda nähili boldy? Bizim ýurtda da 91-nji ýylda ora azatlyk, erkinlik, namaz okap biläsayet biläsdik berin. Ýöne gynansak hem soňky 30 ýylyň dowamyny serilde oturan waka biz 91-nji ýylda 17-18 ýaşymyzdyk şo wagtlary. 91-92-nji ýyllarda şonda meçitler guruldy, adildi berin ýöne. Molla da köp boldy. Ay dediler, öň arkaşdy, öň arkaman diýýär, öň jerep diýene bir zat diýene. Emmezem halkyň arasynda atlap rayla adam bolupdyr ýöne bulara ýene de hökümetden direktiwa berilip durdy. Şo günden başlap aýtmaly sözleri, diýmeli sözleri halky ýykmaly boldy. Bas dowam ediberäýinmi ýa näme diýäňiz? Musa agasyň arasynda bir
Ýaýsaňyz zatly. Böyle ne halkın arasında doğrudanım bu yaşamaklık ya elbet yaşamaklık her kim düşünýärdi. Onun häzirki ýagdaýda Türkmenistan içinde bu yaşamaklığı şert göretmeýärler. Onun adamlar özüniň ejizligini, garyplygyny bir aklajak bolup din bilen baglanşdyrýarlar-da. Egerde bu yaşamaklyk haram bolýan bolsa, şu Arabistanda näme Sauditler var, Katar var, Birleşen Arap Emiratlary var. Şoradaki Araplar bizden hem köp bilýärler. Şolary Musul İslamı zady mekteplerini okadýarlar. Medreseleri var. Olar hem baýlyklaryny paýlap bererdiler. Ýöne olar häzir Katarda dünýäde birinji ýa ikinji ýerde dur. Şu baýlygy boýunça. Şol näme hiç şeýle İslam dini näme gadagan eden ok, gowul ýaşamany. Hatda dua okalýar. Rabbana atina fid dunya diýerler. Şu dünýäde de hasanat berdi diýer, gowul hem berdi diýer. Ahirette de hasanat gowul berdi diýer. Şoň üçin ol hiç şeýle gadagançylyk ýok, gowul ýaşamaklygyň. Ya gaýtam Allah Taala bize şol Kur'an-ı Kerim'i Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i veripdir. Bize İslam'ı öğretmek için. İslam'da näme diýe adamlar aktiv bolmaly, hereket etmeli, ýaxşylyk etmeli. Ýaxşylyk etsen hukman suratda bereketin köpelýär, zadyn köpelýär, baýlygyň köpelýär. Sen elbet ýaşasaň, ýaman ýaşasaň, garyp bolsaň, sen beýleki doganlaryňa näde kömek etjek? Goňşuňa näde kömek etjeksin? O bolýa goňşuň belkem maýypdyr, işlep bilen däldir ýöne. Sen sagdyn bolsaň, kellen ýerinde bolsa onuň hereket edip, göreşip, baýap, goňşular kömek etmeli, maýyplar kömek etmeli, keseler kömek etmeli. Şonda manysy, İslamyň manysy adamlary aktiv etmek, görkezmek, ýaşly tarapdan görkezmek. Men şeýle düşünýän. Egerde bu ýaşamaly däl bolsa da, meselem, o Peygamberimizin 10 sany dirike zat berilýär-de, şolar cennet aýdylýar, cennet garaşýar diýip. Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Hattab, Osman ibn Affan var. Onun Talha var. Hemmesi baý, iň baýam Abdurrahman ibn Awf. Iň baýam şol bolan. Näme sahabalar bir näçe aýallar bolan. 4 sany, käbirlerinde 10 sany. Olaryň bakmak gerek-de. Sen gowy ýaşamasaň sen 10 sany ýa 4 sany aýal alyp bilmeýän. Ya gullary bolan. Şu hukman suratda sen aktiv bolmaly. Sen musulman bolsaň näme ýaltaçyňy ýa näme ejizligini aklamak üçin İslam berilen ok. İslam seni aktiv etmek üçin berilýär. Şonu men düşünýän. Dogry. Onun bizdäki Türkmenistanda häzirki ýagdaý näme hiç okamany, İslam tarapdan bilim almany şert öğretmeýär-de. Onun senin gowuluň däl, alamaty, gowuluň alamaty däl ol. Gaýtam ol ýaşan wagtyň näme ýaşan şertiň hasam gedaçylygy ol. İlke material gowuluň alamatyny däldeni ruhy näme gowuluň alamatyny tapmaly. Şonýaly. Dogry. Näme ýene esasy soragyň biri mescitlerde Kur'an ulu Berdi Muhammedowyň Ömrümüň manysy diýen kitaby okulmagy dogrymy? Serdar Aly Muňa töbe haşa diýmeli bolýar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sünnetlerinden belli ki mescitlerde, camilerde märkanyň insanlaryň uyuşup imamyň arkasynda 2 rekat ya 4 rekat namaz okajaklaryny, farz namazyny ya bayram namazyny okajak yerlerde Peygamberimizin Aleyhissalatu vesselam'ın etkiden senedi hutbelerini okamaly. Dini İslam'ın insanlığa näme emredýär, näme buýurýar.
kişinin hakkını iyime, kişinin göğüne değme, kişinin malına elini uzatma, oğurluk etme, cümürlük etme, narşen etme diye. Şu tertipleri düzgünlüğü saklak gelsen, özüňem gowy bolup geçsen hemme zat gowy bolýar. Bu zatlar ediliye verin, indi bolýar. Yani soragyňyz aýdan elbetde düýbünden ne dogry. Bu kesinlikle ve kesinlikle hani nimeden başladık? Öwliýalardan millete öwliýa aýlandyrýarlar diýdi mi? Türkmenistanyň halkyna 30 ýylla öwliýany gezdirdiler. Nämemiş? Ay Arabistana bardyk, haja bardyk. Şu taýda bir araplar aýtdy, sizde 360 öwliýa barmyş. Ýapylan öwliýa barmyş. Şonu tawaf etseňizem bolýar. Şonu aýlansaňyzam bolýar, sizinki hac hatawyna geçýär diýip adamın aklına sığmayacak yalanlar. Şu yalanlar bütün Türkmenistan'ın dilinden dolaşıp ve bolyan eken edip adamlar inancan. Yana aktaran oklarım. Doğrusunu gözleyen oklarım. Ne tapsın? Doğru düzgün internet yok. Bir yere varıp biraz soracak olsan molalar derir. Näme fitne çıkacak bolyanmy ya da seni gowy tanayan olsa senden arası gowy olsa köpçülüğün içine sesini çıkarmayarken sonra versen qıra çıkıp canım ağam yok oradan berilip duran görkezme şo diye. Onu etmesek oňuşturanaklar bizem diye. Näme oňuşanak sen, näme ağzını bekleýäm diýse menem nanyp berne bu iş edip diye. Yani bu mollaçylyga bir para kazanmagy uğruna etip berler. Köpsi bilen akşolaryň, bilseler hem etip berler, näme bolsa bolsun diye. O birbirinden näme dogry? Özünü Firavun gılan etdim ya bizim yurdun başında kız haberimiz hem yok. Firavunlar ama böyle çürek gitti 5000 näçe ýyl mundan ozal. Ýewreler taryhyny tutup otylar Firavunun ölüp giden gününi. Sağ olun. Yine bizim efirimize Alişer Zaynul'un Aliço doğalımız geldi. Aliço baş üstüne selamun aleyküm. Sizin näme jogap beripsiz? Salamu aleyküm vatandaşlar. Salamu aleyküm. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Efiri alanınız için burada. Salamu aleyküm. Unutmaya dayılanız. Sonra näme men tam olarak biraz giçirek. Sonra şeyle Türkmenistan'daki meçhitlerde Gurbanguly'nın kitapları okalıyor. Sol doğru mu? Seredin gowy soraga deginip geçtiňiz. Men efirlerimi takip edýän vatandaşlar ýatlarynda bar bolmagan mümkin. Men öňden bäri deginýän sebäbi meniň damaryma basýan bir tema da imamlar näme üçin imamlar diýende biziň imamlar dyrnak içinde aýtmaly bolýar gynan sagam. Bayram namazlarında ikinci bahar kitapları okudulýar. Bu akıl alar ýalak bir neme däl. Ya akıl dışı diýerler Türkçede. Şoň ýalak ene men Ýewropada da boldum. Men köp ýerlerde boldum. Ýöne ananyň ene men şol Oraz aýynda Ýewropada bolanymda Germaniýada biz spakoyna bayram namazlarına gidiyorduk. Arkayın hiç kim sana hiç sat diyen o Kur'an-ı Kerimler okuduluyordu. Hiç kim şolara gelip bir görkezme vermeýärdi. Yine senin şu günkü okumalı kitabın yine Alman bir Nemislerin bir yazarının kitabını okumalı ya da Scholz'un kitabını okumalı ya da Merkel'in kitabını okumalı sen ya da şun kitabından bir iki sefer okumalı deyip hiç kim gelip eline neme bermeýär. Ýöne bir zat meseleler Ýewropa bizi gyskanýar, Amerika bizi gyskanýar diýerler. Biziň birinji oňa da geljek. Men düýünden ýalňyş görýän, meçhitlerde din düşündürülmelidir İslam dini. Ýöne aşağına iki sanat çizik atmak isteyen bir temam var. Bizim İslam dinimizde sen haksızlığın önünde sessiz durmalı değil diyen yerlerim var. Sen haksızlığa göz yuman dilsiz şeytandır diyen yerleri var. Sen hakkını talep etmeli diyen yerleri vardır. Hem zattan üstün Allah diyen yerleri vardır. O zatlar onların işine gelmeye bu sefer eger size meselem edip aýdýan gaty görmäň.
Yani şüphem yok sizin ayırt edýäňizden. Ya da meselen maňa diýeli. İslam dinini neme bölük düşündürülmesi gerek ýalyk edip düşündürülmesi gerek ýaly düşündürse, bu sapar men arkada diýmeýän. Onun saçma sapan ikinci bahar diýdi, yaz diýdi, kış diýdi kitaplarını okumayan. Maňa gerek zat yok içinde. Maňa meselem ne bileyim, şunu belki yazıp biler, stomatologiya hakında bir zat. Diş meselem şunu ýaly edende goral, ýa-ni şunu ýaly diýse, belki alıp okar millet. Belki yararı bolar. Şonun uğru, şonu yazan kitabı diýersin. Ýöne sen bir din adamı değilsin. Sen bir zat değilsin. Senin näme işin var sen kitabın meçitlerde. Bir, iki, berde zordan dayatma var. Geçen de bir efirlerin birinde vatandaşların biri aýtdy. Türkiye devletinin Türkmenistan'a gelipdir, yanında Kur'an-ı Kerim kitabı var ekeni. Onu elinden alıp sen yani adını aýtmaga islemeýän arkadağımızın plan kitabını bilýänmi, şonu okuyanmı diýipdir. Men näme deýin onu okap, yani maňa peýdasy degmejek zady men näme deýin okap diýse, şonu sen Wahhabistmi diýip elinden gorkuzup, ýa-ni kitabı alıp çok yaşan. Elinden kitabını alıp şol ýanky kitabı beripdir, arkadagynyň kitabını beripdir. Ine al şunu oku diýip. Men düýünden ýalňyş görýän. Bu öňden wären bady meçhitlerde 2-nji bahar, 3-nji bahar, 6-njy bahar kitaplarının okudulmasını ýalňyş görýän. Dini ulanyp bizde korku var. Başka devletlerde Allah deyip kandırıyorlar. Düşündünüz? Yani şunu düşündürmek isteyen, Allah'ın varlığına iman ediyaz, inanıyaz. Hemme zat alın yazısıdır, manlayına yazılandır. Yöne Allah Teala şu manlayın izinde bir sani beyin diyen zat veren. Şunu işledin deyip. Yani eğer Allah Teala emredecek olsa manlayınıza yazılanını edin, yatın turun, men size gökten indirerin, hakkınıza özüm alıp veririn, hemme zat ederin deyip aydar yöne. Allah Teala bize şu alın yazısının arkasında bir beyin veriptir. Şunu işledin deyiptir. Hakkınızı gözleyen deyiptir. Şonu menzeşen izi köpmün. Şonu için bizi Avrupa kıskan ya. Näme seni kıskanıp sen näme Avrupa'da bolmadık. Avrupa'da bolmadık bir aruja mı çıkaryan ya da Avrupa'da bolmadık binalar sen devamı. Avrupa'da, Amerika'da bolmadık doktorlar sen devamı. Näme ba sende? Elinde varım kaçıp var yara. Doğru. Yani men aytsam ertire çen aýdy vermeli. Men azjyk muhafazakar aileden bolanım üçin, yani menin nemelerim, dedelerim, babalarım işan bolan üçin men daha birazcık detaylı bilýän. Yöne o temalara girme, erte bir montaj edip Wahhabist bul deyip çıkarmaklara mümkün. Şoň üçin gysgaja kesýän. Yani bizim hakymyzyň gözlemämiz bilen dinin bağı şunyalı bar. Yani Allah Teala bize hakkınızın aran, haksızlığın önünde dıman dilsiz şeytandır diye. Şoň üçin hemmemiz hakkımızı bizinkini bize bermeli, biz almalı. Palibom. Gatry yerlikde doğru. Burada ýalňyşa daragam bellekçide esker döwründen bäri şol dindarlar tapagy ýok, Hristiýan ýa İslam bir komitetiň bir adýaly bolup işlerdi. Türkmen suratda barsam, ütkeşik azat diýsen şol gizlik zat yazıp sen hakda häsiyetleme yazıp komitete geçirýärdiler. Häzirim şoň ýaly. Hasan al-Basri diýip tabiin bolan ulu alym İslam dünýäsinde. Şoňa alymyň köşkün kapısında olsa din bozulýar. Şo ýurdan bozulýar. Gaýtam köşkde oturan var padşa. Alym bosawasında bolmaly diýär. Şol näme bizim dindarlar, imamlar hemmesi zatdan alýarlar. Döwletden alýarlar. Onun orsarda zat var diýerler. Kim pul төлese şoda
aydym sazı zakaz edýärler. Şey ýokardaky näme istese şoň aydymny näme işçek bolsa şoň zat diýerler. Gün götürmek üçin şoň gaýtarlar, aýdýarlar. Кто платит деньги, тот песню заказывает. Orusçasında, Türkmençe görsen şoň ýarar. Bizim kaýsy uçamyzda men din siýasat aýratyn bolmaly diýerden ýöne gaşyryp öz hyýal näme hyýanatly maksatlar üçin ulanýarlar. Gat ýalňyş ol. Şonuň bilen edýän adamlar uly günä gazanýarlar-da. Uly hem Allah'ın önünde hem halkın önünde hem devleti ilk yaşam. Başka soru olsa Liberty. Liberty eşitler mi? Evet. Aslında şu taýda eger maňa gezek görseniz, men şu gezek görseniz düzeltjek. Mesela şu Ali Çağda aýdyp geçti olanlara maýda otyýan Libertem ve bir giden başyna bir giden sonra waryp sonra sanap berdi berýän aýtsaň aýdy bermeli-de. Ne hakykatdan şey var mesela zalimy, zulmy görsen güýjüň ýetse eliň bilen duruz diýer. Güýjüň yetmese diye diliň bilen aýt diýer. Diliň bilen hem aýdyp bilmeseňni, ýöne iň bolmany içinden şu zada elbet zat ýöne men gorkýan daşdan aýtmana meniň janymy hop awanýa diýseňem, ol hem imanyň iň pes nokadydyr diýär. Şu adamda da iman bar diýär içinden şu adam yamanlygyny buguz edýär dilden aýtyp bilen ha. Şol adamda hem iman bar diýär. Awuzy bulatları seyretmeýänler barada gurrunam ýok. Näme diýerler kime bir Allah bir iman towa nesip etsin. Ve Türkmenistanyň halkyny soňky 30 ýyldan bäri diňe özlerine geregi ýaly edip bulandylar. Yani misal üçin millet İhsan ağa, Molla ağa, men başlyk bolup otyn, para alýan, nähilek bolýar kamenki diýse, haram bolýar, günah bolýar, kişiň haky bolýar, döwletiň maly, halkyň malydyr, şonda alaýma, elini urama, o dünýä bu dünýä düzük bolmasyn diýämi? Halyber, maňa akel okap beren gül ýaly bolup gezýäňdi. Näme biziň Molla İhsanlaryň bolup duran ýagdaýy şo. Doğanı yazıp bereyin, alacabağı üflep bereyin, sana bela da gelmez, beterem değmez, şeytanam değmez, hükümetem değmez, prezidentim değmez, şunları garanti verip geziyorlar. Bunun balıp uzun neren selli barlar. Bugünkü gününe bizim esası olakan plusumuz, Türkmenistan'ın halkının ağlamasının Türkiye gidip geleni. 3 ay, 6 ay, 1 yıl, 4 ayda görüp geldiler. 90'lı yıllardan bäsin aýdýam men umuman. Hani içinde bugün ýaşap oturup wagtyda oturanlarla bir wagtlar gidip şu taýdan öwrün egitim alıp görüp dini islamy hakykatdan nähildigini görüp tanap ýurda gelip şonu ýaşap dowam etdirenler hem bar. Şonun ulakan plusy hem ýurdun içini gorkuzutdy. Bular hem näme edip otdy? Mescide adam girip bir rat gürlejek bolsa 2003-nji ýylmydy ýok. 2001-nji ýyldy altyn amnistiýa bolupdy. Eşitdiňizmi, eşitmediňizmi ýadyňyza düşýärmi şo waka 2001-nji ýylda? Altyn amnistiýa boldy, altyn asyr boldy. Gurbanlyk Gadyr giýjesini dekabr aýynyň näçesine gelip tuğdu welin 12-nji dekabra dogry getirmek üçin o razany bütün dünýäden bir gün soň başlady. Ve şol gatyken ýyllap dowam etdi. Şo gurruny men ýadyma düşýär şo 2001'lerde şo başlanan wagtlary halk mescitlerde näzaçylyk edýärdi. İmama Araplar düýün tutup başlady, olar düýün tutup başlady, bular düýün tutup başlady. Biz näme ütköşük musulmanmy günümüz aýrym, biz näme üçin bir gün giş tutýar? Sen o soragy bedip sorama, jemaattyň içinde petne çykarjak bolýarmy? Sen soň men ýanyma gel, men sana düşündirýän. Düşündirilen gepim şo, ýa şoň buýrugy wa kelläňden diňje korkmagyň diýip.
Otur gepleme bizim boynumuz kıldan inçe. Paşan emri vacip diyen milleti uhlatıp koyveriyor. Korkuzma politikası mı var? Hükümetten gelen buyruk. Yamanlığı etsene mi? Hakimliğe aitmalı var ya da komitet bölümünü. Bir sanak planı var. Merekanın bozuvat edisi çırasını yakarlar. Gümünü yanarlar. O zaman bu senin halkta ne mi karışıyorsun? Din bilgisini öğrenesi geliyor. Mescitlerde molla işanlar tanımayan adamını umuman belki dım kovu tanıyan olsa birinin oğlunu kızını Kur'an elbini okudaymasa gizli saklı ansa açık hiç kim adamlara çağalara Kur'an'a mı öğretene? Kur'an öğretmek hem gadagın. Dinini öğretmek hem gadagın. Şimdi edip görenler var, beylek edip görenler var, ana gezen geçip göre ama ne diysen onlara geplep bilener. Yani bilmeyenlere öğretmek gadagın. Çok alak politikası var. O Amerika'da kongresmenlere boşuna ayda oturnak siz dini kısyanız deyip. Biz Türkmenistan dünyevi devleti dinimiz İslam diye, din İslam'ı öz uğruna uğratman ahırının. Din İslam zorluk değil. Din İslam'a halifat gelip koşulmalı değil. Din İslam'a girip hükümet ya siyaset koşulmalı değil. Bunlar siyaset bilen dinin içinin karman çorman ettiler. Eden ne de otirler? Haca var geliyor, berden adam öldürüyor. Ya da haca var geliyor, o tayda ölen adamlara iziniz yarasın, hormatlı Türkmenistanlılar deyip onuranaklar, gayet gizliyorlar. Gayet internet petikliyorlar. İnternet olanmazlar. Kimi görmezsen VPN, Daşarıyor'da bir çıkayca da Türkmenistan'ın birinci ediyen işi mensaydayın. Türkmenistan'ın Türkiye orsayda Livoya'ya biri çıksın, sonraki dövrlerde Daşarıyor'da çıksa bir iki aşatayda kalem olsa birinci ediyen işi telefonundan bir 20-30-40 tane VPN'u da elde ediyor. Mesle zanimat ettiren VPN kan. Biri işlemese biri işleye, biri işlemese biri işleye deyip paşkarak kadar keseler de yanında. Ona mı yapıp atırlar? Türkmenistan'da din yok. Türkmenistan'da yalan dini yoyma, dini yamanlama politikası var. Dini yerden yere sokma politikası var. Katı sen yaşların zaten dillerde dinden çıkarıyorlar. Şonyala imamlar, zatlar, seyrediyorlar ne doğru din ondan dinimiz şu olsa men onda İslam'a inanacak der diyorlar da hadisiniz yalı. Gaytam. Seyredi. Ya. Aydın. Aydın. Men meselemine Vahabizm diyorlar da Vahabist diyorlar. Aslında Vahabizm nämeligini, Vahabistlerin nämeligini özleren bilmeýärler. Bize bugüne çenini Allah gökde deyip bize yutturup geldiler ha şolum özleri şol ılımsız, bilimsiz adamlar, imamlar bize näçe şunyalyk zatlar bilen ya şu yaşayışta ülküdiýäz. Näme üçin bizim yani Allah'ın bize sınırlandırmadığı bir zatı dini bizim için işlerine gelen yani ulanıyorlar. Eğer yönü özlerim şun propagandasını yürüyorlar işte Avrupa'da ya da Amerika'da sen İslam dinini İslam dini üzerine yaşayan olsan dinin sen Müslüman olsan sen hem hakların kısıtlayalar sen bir yere varanda şunu ediyorlar sen sana hakkını vermeýärler yine bir yalan gurrun emmesi yalan gurrun näme üçin menin bugün Европейский страховкам бар, международный страховкам бар, украинский страховкам бар, турецкий страховкам бар. Vatandaşı bolan Türkmenistan'ın страховкасы yok. Näme üçin mende международный hesabım var, Европейский hesabım var, Ukrainski hesabım var, Turecki hesabım var, Türkmenistan'ın hesabı yok. Näme üçin? Näme üçin men bütün dünya tık diyenimde pulu uğradıp bilen Türkmenistan'a uğrat bilem o. Seyredin. Şuna da dikkat çekmek isteyen. Bizi günümüzü zorlaştırıp şuna şükür etmeyeni itekleye. Şu gününü şükür et diye. Oğanistan'ı misal veriyor. Sen ait adını Ukrayna'nı misal veriyor. Ya da yeni bir zade diye. Bolor olmaz gururumları da. Bolor olmaz bir imanı zatlar. O sen şunu fikir etme ya Ukrayna'da uruş gidip ya Oğanistan'da men size şunun misalını vereyim. Sizi kıynandıracak ýagdaý. Menin bir Germaniýada wagtym bir tanışım bardy. Öňki
İçeri İşler Ministrinin danışmanı Sovetnigi. Oğanistan oğlan. Son indi şu bizim siyaset bilen indi men yanlarında efir ediyen, gurrun ediyen, zat ediyen. Son bu kızıklanıp görüptür. Son bana bir gün video görkezdi. Şu senin deydi, şu vayenli eşiklerdeki deydi, hukuk koruyucu edaralar mı şular deydi. O deydim. Buların deydi, onların prezidentin önünde egilişini ne vela deydi. Adı üstünde hukuk koruyucu adamların hukukunu korumalı, yani konstitusiyanı, yani kodeksleri, yine bir vesaire korumalı. Yani bizim haklarımızı korumakla mükellef. Bunları deydi, kada özlerinde duğuk yok vakti, özlerinin içinde deydi, özlerinin hakkını koldap bilmeyen Allah'tan başka adamın önünde, Allah'tan başkanın önünde egilmeli değildiğini bilmeyen deydi, olur ikellep şunyalık edip deydi, ayağını elini öpü otururlar deydi. Bununla neyme karışacaksın? Kimin hakkını koruya bular deydi o. Bulan özleri turus deydi. Ve bana bir video görkezdi. Şu bir yığınakta vakti İçeri İşler Ministri, şu önkü prezidente bir buyruk veriptir. Men içeri nemeni kutaran şu uğurda profesyonel bolan men İçeri İşler Ministri men nereden ehili karar almalydığım men onot bilýän deyip atkaz eden yerini görkezdi. Yine İçeri İşler Ministri deydi. Yine sana Oğanistan yani etçek bolýanmy diye. Luboy wagt WhatsApp'tan janat bilýär. Adamlar şu wagt Ukrainada yine Akop'tan canlı yayın açıp adamlar oti internet svobodny, SMI svobodny. Niye de mengzecek senin o? Gatı doğru näme bir milletin özeni dindarlar ondan pago elini pagonly ondan inteligensiya da ondan şol özeni yıkılsa o ahlak taraflarını koruyacaklarım şolar da mertebeni saklayacaklarım şol dindarlar inteligensiya ondan elini pagonly hukuk koruyucu organlar ya harbi adamlar şolar mertebeni ahlakı saklayalar. Gynansaň bizde şonýaly hazır dindarlar o da Hudaýyny çalışyp Gurbangula ýykyn edip Gurbangulunyň kitaplaryny näme wesiýet edýärler, okaýarlar mesçitlerde. Dogry aýdyp geçdiňiz. Indiki soragy Liberty işdinlämi? Yani goşçak zadym bar da Serdar aga aýdyp geçdi. Hakkı goramalı, din goramalı, görüş değil ya da İslam'da görünüşleri var. Ya elin bilen, ya dilin bilen, ya da yüreğin bilen. Sahaba var, Huzeyfe ibn al-Yamani deyip. O ayda da ya vakti görürsen, elimden düzeltip bilmesen, elimden düzeltip bilmesen, dilimden düzeltip bilmesen görýän bolsan şonu. Onda ise iki hakkıga taşlak yüz döndüren aldı diye de yüreğimde. Onda da yüreğimden hem zat etmesen diye yine dilimde aydyan men inanyan, men musulman deyip aydyan. Yine dilim yüreğimde de yığılmesen şol küfür yığılmesen onda yüreğin senin yüreğinden doğulu dine yuka perde bilen öğrülen diye de. Yine şurada vatandaşımız şeyler soru koyuptur da. Türkmenistan'da ehli dinlere yol vermeli. Siz ne ehli garaýaňyz şu an? Serdar ağa. Bermeli de elbette adamları kısıp näme etjek o gadagan budaganan. Milişede işlep veren wagty gördüm ben bizim Türkmenistan'da din İslam'a uyanan var, Hristiýana uyanan var. Nime senin baştan sözünü böldüm. Buddizme uyanan var. Ya yine dinlerin görünüşleri var da yani filosofi hem bolsa Buddizm hem Krishnaizm hem beylekiler hem din hasaplanıyor gynansak hemen doğru diýeli yalan diýeli. Xitay diýen milletler Vostoçny ýurtlar buna göre ýaşaýarlar. Ya da mysal üçin öz aramızda bir tanış vatandaşymız var Allah rahim mysal üçin Krishna näme diýdi meniň garşylygym ýok. Özüniň dünýä garaşy her guzu öz bajagyndan diýer. Zorlamak, kıyınçılık bilen bolana, gene bular zorluğa mettirene, birine vakabis deyip attak ya, Ali çoğun ayetşiyali, beyleke Yegova diye, üçüncü yeni bir zat diye.
Gaty doğru. Ali çözsün nähili bakaby Tabii ki de men hazır şu bugünkü dünya seredinde yani polibom her kim özünün seçen yolu boyunca gitmeli bolýar. Yani hiç kime zorluk zamanı yok. Kim nämäni seçse şoň bilen ilerläp bilýär. Menin aýtmak isleýän zatym bambaşka zat. Seredin içinde bir seni ruhu taydan ruhunu belend edip bilecek kitapları ya da şoňa meňzeş gep beşikleri ya yeni bir zatları adamları umuman ya da hakyny gözlemeli ýerine umuman adamları şonu aýdan oklar. Adamları yazgyt näme bolsa şoňa razy bolmaly. Başka bir tarapları şu yan gaýjyp geçişmeýär, başka bir ýurtları meselen berýärler ve haky görkezmek islemeýärler. Gynansaňam bugünkü gelen günümüzde yani migrasiýa gullugynyň bermeli habaryny, özlerine raýat diýip adlandyrýan raýatlar diýeýin. Şoları çıkıp adamlara yanlış informasiya berýärler. Şunu aslında bir yerlik sizden bolup biler ýöne şuna getirip bağlajak bolýan. Yani her kim bilgini doğru yerden almalı. Erte bir men doktor bolman, men başka zat aýtsam, senem git gulagyny kesdiysem meselem, farz mahal. Gulagyny kesdiysem, sen gulagyny kessen, ertir men ýanyma gelsen, men gulaksyz galdym diýsen meselem. Men doktor däl sana o. Olaryň atwestiniz daşymaýar şoňaly. Gynansaňam Türkmenistan şoňaly bir nimelere yol berýär. Her kim özünün seçen yolundan gitmesin. Hemme ýerde kontrolörler goýýar, bilýäňizmi? Ine Türkiýe döwletinde var, Ýigipitde var, ýene başga ýerlerde var, adlandyryp oturmaýyn. Şolar özleri Türkmenistan'da kontrol edildi diye gal verse yine daşar yurtta konsullar var. Olur kontrol etmeye çalışıyor. Yine de şu yankıyalık raýatlar var. Olurum kömek ediyor. Halka yanlış bilgi verip, yanlış bilgilendiriyor. Düşününüz, bilgini doğru yerden almalı. Doğru. Yine bizde vahabis diýip izarlaýarlar da diýerler. Eger de senin din garaýşyň, İslam boýunça dine garaýşyň doğru bolýan bolsa-da, onda hakykat bolýan bolsa, onda sen söz bilen subut etmeli-de, debatlara çıkıp siz Ýewropada ýaşap ýorsunuz, Amerikada şoňaly debatlara çykýarlar, duşýarlar, kimiki hakykat bolsa, kimiki doğru bolsa, halk saýlaýar. Haýsy mantıklı, logikaly dengelýän bolsa, haýsy doğru aýdýan bolsa, kitaba dengelýän bolsa, hadislara dengelýän bolsa, adamlar şo tarapy saýlap alýarlar. Bizde bolsa, çala sen bir siyasete garşy, alyp barýan rejimiň siýasatına garşy söz aýtsaň, onda sen vahabis diýip dykýarlar. Gynansak da bizde şol, bizde soplar var, onu vahabiler diýip täze zat çykdy-da şol. Onun soplar taraptaram şu birine vahabis diýseler, doğrudan vahabismika diýip şoňa ne hak türme gitmegine de yol berýärler de bir tarap. Şoňaly adalatsızlat bolýar. Gynansak da. Liberty eşdilermi şu wat? Liberty. Ine Ýewropa, Amerika musulmanlara garşy diýip aýdýarlar. Musulmanların düşmanı diýip aýdýarlar. Siz Ýewropada ýaşap ýorsunuz. Siz nähili garaýarsyňız? Düşmanmy bize şol Ýewropa, Amerika, Sedara? Musa nime okabat edin? Şu Vahabilik barada bir kitap okapdym bir wagtlarda, student wagtym. O senin baştan şol inçe soralar kän geçmeli o has bilýän uğurlu okan adamlar jogap. Benim şonu aýtjaktym. Amerika ve Ýewropa, eger onu biljek bolsaňyz,
dini tutýarmy? Elbette tutýar. Men Polşada ýaşap ýörüm, görüp otyrdım. Şular otlyk gününi ahmal eden aklar köpçüligi. O kastiyol diyen nemelere çerkif tip aydılya beyleki, bular beyleki Hristiyan görünüşü. Kastiyollara dolyalar, dinlerine uyyalar, çağlarını öğrediyorlar. Qadaganlyk yok, erkinlik var. Hiç kim gıslanak, hiç kim öldürülenak, erkin öňüne hizmet ediyorlar ve näme diye. Adamlar sadece ağzı birce hükümetinden talep ediyor. Senin yerine getirmeli işlerin var diyor. Avrupa halkları ve Amerika halklarının esası gücü ağzı birlikten ziyade ağzı birlikte bärde de konuşma urşaya daha dediği öz arasında olmak alası. Mesele vatan meselesi olanla yurdu dolandırmak meselesi olanla yurdun başında oturan adamı halk kontrol ediyor. Men dinime de karşı bilmeýär bir hükümet, men başga adyma da karşı hükümet gerek olsa maňa goşmaça bir adlar tölemeli hükümete kelläňi tapyp berýär. Hükümeden gorkusyndan edýär halkyň öňünde ılgap edýär şonu. Onu da edýär, gowy bolsun şey diýär. Demokratiýa gulalyk östü, parlatdy. Halkyň gulýaly ýaşap ýör. Alişer siz nähili garaýňyz? Rusya mı? Benim Düşman mı bize şol Amerikanlar, Avrupalılar? ya Allah rızası için koyalışın yazar. Yani Yanan bellep geçtim. Yok 10 yıl zaten. Vatandaşlar ananmayın o. Benim Avrupa'da yaşadım. Yine Amerika'da yaşayalar. Polşa'da yaşaya. Yok ananın gidip cuma namazını ediyor. Bizde de şey edip seyredip duruyorlar zaborun anarsından. Teze adam gelse gelen ber sen ne ediyorsun ber de değil. Sen ne kalkan imam mı ya da bir yerlerde bir çatmışan yerin var mı? Ne alakası var ya? Düğün bolya yaramazlık ediyordum, biliyordum, gitmeyordum. Bugün imana geldim, imanım güçlendi. Allah'a şükür etmek istedim, gittim. 2 rekat namazımı kıldım yani. Ne var bunda? Sana karışamaz ki ya. Yok. 10 yıllık adamlar şunu çıkarsın kellesinden. Avrupa'da senin namazına, niyazına kapalımış, açıkmış, yok oymuş, buymuş, yok yani 10 yıl zat, yok kategorически yok. Sen Kur'an-ı Kerim okuyamışsın, sen yeni bir kitap okuyamışsın, sen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi kitaplarını okuyamışsın, yok. Oku. Sen cüviyindeki zadını sen ruhsat vermesen çıkarıp alıp bilen oklar şunu. Men görkezecek geldiysen görmeyerlerim onu. İne näme demokratiya, ine näme sen hakların, men näme gynanýan bilýäňiz mi? Ýewropa meniň haklarymı almaya elimden, Ukraina almaya ya başka devletler almaya gelip men şu nägeliklerimi dile getirenim üçin Türkistan hökümeti maňa terörist ya maňa köp zatlar diýe garaz da şoň ýaly ya şoňa gynanýan men o. Düşünüklüğe sende bir asır var diye de. Men kesim yapıp kalıptır. Allah. Yani mesela vatandaşlar tarihi seyretsek de 7. asırdan 13. asıra çelli İslam'ın altın asırı deyip hesaplanılıyor. Şol yerde Müslümanlar açık debata çağırıyorlar Yahudileri, näme belki Hristiyanları, ateistler bilen debat geçiren zatlarım var, yazılan yerlerim var. Hatta Müslümanların öz arasında içindeki sektalar bölünýärde öz arasında debat geçirip hakikaten şol yerde bildirilýär. Ol türme alıp dıkmayalar. Halif ya böyle kişi görmeye yaramayan türme dıkan oklar. Doğrudan yaşa Amerika, Avrupa'da Müslümanlara karşı değilseler, misal getirinde yine New York'ta yaşayan, New York'ta 350'den köprek mescit var. Her yıl 25 bin adam İslam kabul ediyor. Ondan başka da enstitüleri var. Mektepleri var. Birinci klasdan 10. klası içerli istesen gıyızın olsa ayrı mektebi var ya, İslam mektebine oğlan olsa oğlanlar. Ayrı mektebi var yalar. Ondan başka New York şehrinde Kurban Bayramı'nı, Oraza Bayramı'nı ayrı belirlerler. Dinç günü veriliyor. Hiç kim ısan yok.
hatta Hristiyanlar bilen Yahudiler bilen gepleşip geçirip bile konferensiyalar geçirilýär. Adamların umumy gymmatlyklary barda. Erkin, azatlyk, dine uymak. Sebäbi dini gyssaň, din maralyň çeşmesi de. Din näme çürese ütketseň moral taraply prinsipleriň bozulýar. Moral tarapam näme dünya döwletiň fundamenti. Egerde halkda moral prinsipler bozulsa döwletten çürap başlaýar. Liberty indiki soru. Hawa näme indi biziň türkmen mollalarymyz indi mollalarymyz adel bir san mollada indi islam bilimi diýip TikTokda bar da şonýalyk näme diýe biz garyp ýaşaýar diýe. Ondan musulman döwletleriň hemmesi garyp ýaşaýar diýe. Meselem Owganistan, Siriya, ondan ýene de bir näçesini sanady da. Ondan Katar, Arabistan. musulmanlaryň diýe çeken cezalarynyň diýe o dünýäde diýe nimet bardyr diýe. Ana näme Allah Taala şolara tırnak ýaldyýan ýetenem bolsa şolara näme ýalkaýa diýe da garap ýalkaýa diýe. Şolar öwedin dolýar diýe. Şoň üçin garyplyk diýe günah däldi. Garyp bolup ýaşasaň diýe gowy diýe. Alişer başyna. Просто şu an gülsem vatandaşlara bir hormatsızlık bolacak yani. Seyredin şu propagandaları yöredilýär. Garyp bolsun, ölenden soň ýene näme diýen. Ya İbrahim aleyhisselam bay boldy. Köp peygamberlerimiz bay olup geçen. Yöne ya şu diýmek däl o sen onda şunu örnek näme üçin şunu mysal bermeýärler näme Katar näme? Katar näme Hristiyan bir döwletmi? Ya da Arabistan. Ine jogaby şu taýdan gelip çykýar. Çağalar dogulýar. Ine meselem şundan baglamak isleýän şu taýa. Sen watanyň üçin näme etdiň diýerler. Mene bolýar, men köp zat etdim. Men 2 ýarym ýyl gulluk etdim. Men vergilerim berdim, magazinleri işledim de zaten takdali. O zatlar aýda oturjak gal. Ýöne Arabistanda çağalar dogulandan $50.000 şoduna geçýär. O bugün dogulan çağa ol. Yani şey dip adamlara yok yani on ýaly zat. Haksızlığa göz yummaly, sen garyp bolup ölkütmeli. İmkanın varken yaşayacağım arkadaş. Yaşamak isteyen men. Normal gowdurmuşda yaşamak isteyen. Kada men imkanlarım el beren wagty. Yani men kaderime razıyım. Yani Allah Taala bana bir zat bermedik bolsa men razı. Ýöne men ýagdaýym bar, men näme üçin ýaşamaýyn o? Näme diýin? Allah Taala bana rızky berip duran wagty şu wagtky diktator rejim bar, zalim rejim bar, olar edenni etsin diýip men taşlap gaýdaýynmy? Başga daşar ýurtda ýaşaýynmy? Ýok. Men 3 tane öýüm bar, 2 tane maşinim bar. Başga da ýene emlak nemelerim bar. Olar näme men ona bereýinmi? Näme deýin? Ýa alyp kukurt bilen ýakaýynmy spiçka bilen? Näme etmeli? Näil düşünje garyp ýaşamaly diýip? Ha olar milyonluk, milyardlyk Dubai'de yine bir yerde düğün toy etsinler ya da Anglia'da bir yerlerde emlakları bolsun, bizneslerle meşgullansın. Onda olurum garip yaşasın, çıksın köşkten, çıksın normalini gitsin çoğunlu da bir yerde keppenin içinde yaşasın bazarın yanında. Onun emçin eden oğullar böyle özel köşkte yaşasın. Doğun garındaşları emmesine şu taydan jıgıldığın yanından buna kibitke vurup versin, konteyner öyler şoň içinde yaşasın, garip yaşamaktan son neme bolýan şonu aýdýan adamın özem normal ýerde yaşayandır o. Sağ olun. Tarap jogap berelim mesela. Siz nähili jogap berýän? Ýa adamlar mollalar Türkmenistanda köp mollalar şeýle diýär. Garip ýaşasak oňa şükür etmeli diye. Nähili jogap berip biljek?
Sesinizi yaptık. Serdar abi sesinizi açın. O molaların kellesine gurmaly götüne de depmeli gowedik. Sadaka märekelde çağırmalylar, palop pişirben bermeliler. Yalan gepliyim mollany öýüňe ýakyndaşdyrmalylar. Ol özü hem dowjaka gitip bary, seni hem dowjaka gitip bary. Eti bir gün o molla aýtjakmyş o dünýä barandan. Ey Hudaý men aljak däldim puly özü berdi maňa. Bermese almazdım diýip aýtjakmyş. Bermeň mollalara pul. Müftülere de bermeň. Seredin vatandaşlar Sonyalı diýen adamlara $1000 ya $10.000 bersem 100 göndermeýärler, alýarlar. Şonu aýdan adama alýar. Diýmek ol yalan sözler. Özüniň ejizligini, ýaltalygyny aklaýar. Ondan garyplyk diýip näme gözüne tutýar? Ruhy garyplikmi ýa-da maddi garyplikmi? Bu musulmanyň Maddi garyplykda. maddi garyplyk hayır, näme üçin sen maddi garyp şoşýaty sen kim düşürdi? Sen çağını mekteplerde okup bilmesen, ya sen çağın keser sen becerip berip bilmesen, o değil de o. Näme şol şertleri kim getirdi? Şol şertleri kim öğretti? Sen bilýän. Onun Süleyman Tursunbayev ýaly neresi çağını öldürýärler, gyzlar zorlaýarlar. O şol şertleri seni şükür etjekmi sen? Adalatsız, haksızlık girip dur. Şükür etmemiş ona. Gaýtan göreşmeli. Ýöne adamlar özüniň näme aklajak bolup dinden zat gözleýärler, ya başga zatdan gözleýärler, ya da İran, näme Siriýa, belki Afganistan bilen özüni aklajak bolýarlar. Öz ejizligini, ýaltaçylygyny. Kur'an-ı Kerimde 103. ayette Al-Asr diýip bar. Näme asr wagty geldi diye adamların köpüsi husura düştü diye. Yani käbir adamlar iman edenler, amal edenler, hakikati vesiyet edenler ve sabır edenler utuş kazanıyorlar. Yani Allah Teala formunu veriyor. İman etmeli, şerek etmeli, amal etmeli, hakikati vesiyet etmeli ve sabırlı olmalı. Yani bizde sabırlık deyip ne doğru düşünce vardı da. Otursan, karşı otursan sabırlık deyip fikir ederler. Aslında sabırlık Arap sözü ol. Manası doğru hareket edip karışmak, neticesine karışmak. Araplarda yine başka sözüm var, hulum deyip. O da karışmaklık, çıdamlık. Bir eşeği neyse yüklesen sesini çıkarma çıdayı aşağı. Ona sabırlı eşek deyip olmayar. Çıdamlı eşek diyorlar. Sonyalı, o adamlar özüne aklacak oluyorlar. Ya siyaset taraftan Suriye'nin ya Afganistan'ı diyorlar, bakan diyorlar ya da şu dinden bakan diyorlar. Garip olsa onu deyip. Yani sen garip düşen rejim şartları vardı. Son neticesinde görüşmek azar diyorlar. Görüşmekten kaçıyorlar. Bizim hadislerle benim ümmetim görüşmek önünü koysa şu güne temsilciler feseler diyor. Yani dini der, Aristoteles'in aydın sözü vardı. O öz gezende o da monoteist olan. Kur'an'dan okanyňyzy Kur'an'dan okanyňyzy gatraga aýtsaňyz şo eşitilmedi. Asırta näme 103. surası mı? Şo mu? Hawa, şonu gatraga aýtsaň. Forması mı? Ne aýda asr wagty geldi. Vel asr diye. İnnel insane lefî husr. Husra näme adamlar husra düştü. Yani husra bakma deyip Türklerde de vardı şu söz. Bizde zekar değil ya da periyodu tecrübesi. Ondan ama şu amal edenler, inananlar, amal edenler, onun hakikati vesiyet edenler ve sabırlı vesiyet eden adamlar şol yitkine size var bolmayanlar. Bir üçüncüsü açıklarsanız okasanız mantık şunda. Yani metaforik ya böyle ki manlarını okusanız tefsirlerini seyretmeli. İmam Eş-Şafii, onun İbn Kaşir böyle ki imamlar ayrıca Kur'an-ı Kerim'in mazmunu şonda şol surede yerleşen diye.
Kur'an-ı Kerim alsan şol surede mamus şondadır diýär. Şol neme diýdiň de meniň gulum görüşmäni goýan güni Hadis Kırdak hadis var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdy, "Meniň ummatym göreşen cihat diýler, göreşmek. Göreşmek diýip elime gylyç göreşmek däl, dil bilen göreşse bolýar, el bilen göreşse bolýar. Onuň göreşmeň iň uly derejesi ne hak, ne adalatsyz, zulüm emire garşy hakykat sözüni aýtsaň iň uly göreşmek hasaplanýar. Ona meniň gulum şonu aýtsa, izni pikir etmesin diýdi. Allah Taala özü göre ýaşa o adamy. Öz adyny berýär, şoň bereketini zatyny berýär. Göreşmek gününi goýsaň, goýan günü ummatyň peselýä kimse bilerdi diýdi. Şonu ýaly. Doğru. Başka soru var bolsa? Sorumum täze. Sorum. Yok. Senin yine Koç Atabayt diye bağıştan yine aytma bolýanda sabırlı diýmek çydamlyk däl ol. Sabırlı diýmek düýk manysynda söýsän. Dogry hereket edip netijesine garaşmakdyr. Ine Araplarda hulm diýip söýlen bar. Aýdym Sedara. Ýa, sag bol, minnettar. Çytaýda şol indi garyplyk, sabır bilen dinimiz bilen baglanyşykly, internetden dogurlap aýdaýan ýalňyş bolmasyn diýip tapdym berýän gysgaça. Kur'an diye adam üçin işlemeginin, hereket etmenin daşyndan başga hiç bir zady beren däldir diýär, ýazyp beren däldir diýär. Yani garyplykdan gutulmak için sabır edip garaşyp däl. İşlep çıkıp bilersin o vaprosun içinden. İşlersin, kazanarsın. Yoksulluktan, yani kemçilikten, garyplykdan kurtularsın diyor. Önemli. Onur ve özgür insanlar olmak, çalışmak ve varlık yaratmayı gerektirmektedir diye. Yoksulluk, yani garyplyk Allah Taala'nın Müslüman bendesine yazan yazgıdı değildir. Ali Şerif'den boş. Vaktimizden tamam oldu. Bariya. Ya menim şun aslında hemme zat bir yere gelip çıkıyor. Yani sonu amacı bir. Son halk oyanmasın, özünün hakkını gözlemesin, şu garip şu gününe razı olsun. Aydayan adama da bir seyretmeli. Ne için böyle imin hava dedi baytsın. Hormatlı arka dağlı serdarımız, sizin karındaşlarınız, sizin yegenleriniz şatafat içerisinde, israf içerisinde yaşıyorlar. Şunu Türkmen halkı garip bolup yaşamalı. Şolara gayrat edin de bir başka bir yere göçürün. Emmesi yek gariplikte yaşasın deyip imin hava dedi baytsın. Ya bilen ok mu kim Türkmenistan'da bay yaşaya, kim garip yaşaya. Yani şunu fikir edip aydiyan normal vatandaş bayda olan garip den bolmalı deyip ayçak olyandır deyip fikir ediyan. Yok конечно. Şu sen yalı men yalı garipler ağzının aşını aldırıpıyor. Bundan tamam aldırmağına devam edin. Sesinizi çıkarman. Bizden şak edelim. Şu arkadan tohumu şatafat içerisinde yaşasın diye. Yine ideoloji, yine sonuç, fikri, niyeti, şol olur. Sağ olun. Liberty başka son sorulardan. Neme? Sen garip bolsan cennete girýärmi? Yine de şoňa meňdeşek soraw. Son soru başka. Bugün dinle alakalı mı diye emmesi? Bugün din meselesi var. Efir. Neme döwlet halky sömürme üçin dini ulanýar da. Neme garip bolsaň cennete düşýärmi? Alişer. Yok seren yani bu ya hemmesi şu bu sorular yine başkaça berilýär da garip bilen yani Allah Teala şunu aytmandır bize bay bolsan cennete düşmeýän yok zekatyny berersin sadakany berersin yani o Allah Teala'nın elinde yani sonuçta Allah Teala'nın neme diýen zady yani kim cennete kim dozaka özüň eden işlerini günahın sevabın emmesi
hesap gününde tartılya, goýulýar, şoň üçin aýdylýar defterin sağ tarapyndan berilsin, zat edilsin diýip. Hemmesi yazıkdy ora, yani melekler yazýar sağda çeklerke. Yani şunu pikir etmeliler. Baý adamlar, ay men baýlygymy birje minut. Serdar cevap bereyim siz ona çili. Bolya seyredin. Yani şunu pikir etmesinler adamlar. Menin meselem farzıma halaydı yani 3 tane maşinim bilen 2 tane tekstilim var. Dinle şunu bereyin, şun zekatını bereyin, galanını görmeye deyip. Onu prekrasını bağır adamlar, dini bilgisi bağır adamlar palubon biliyor yani. Kime ne zekat düşüyor, kime ne düşüyor. Hani garip basarlara payla. O senin eden ameline göre soru cevap gününde şuna göre cennete gidiyor. Garip olup näme Allah Taala ibadet edip Allah Taala bergin bermesen borcun yerine getirmesen cennete giderin diye fikir ediyorum. Yok конечно. Şundan fikir etsin adamlar. Eğer senin üyünde yer yağlak çörüğün bolmasa, sen ekonomik krizin içinde bolsan, sen doğal olarak şu an 3 tane çaylalı bir adam ayağlan gövreli bir edare içinde işlese, siz fikir ediyorsunuz 3 çayla bilen ses geliyor, liberty yani bilemem. Liberty mikrofonunuzu yapacak mı? Seyredin. Yani şunun hesabını yapalım. 2 tane çağası var ayağlan gövreli özen bir edare işinde işleye 7-8 milyonum aylık alıyor. Näme fikir ediyorsunuz siz? Boş vakti bar şol adamın deyip pikir ediyorsunuz mu? Yok конечно. Diýje Allah Taala ya Rabbi sana şükrederim meni şunça rızıklandırdın diýmäne pikir kellesinde yer bardır deyip pikir ediyorum. Yok конечно. Ertir çağalarıma nereden näme rızık nereden näme işler tap geleyin aylığım näden de yetiyor bugün yemesem ertire yeter mi ka diyen düşünce var. Emme şoňulen yuvarlanıp gidip barýar şu an Türkmenistan'da. Sağ olun. Serdar ağa, garipler cennete düşýär mi? Garip bolsaň cennete barýarmy? Ağamcan, cennet, cehennem konusu gariba da, baya da den. Yine de şu her kuzu öz ayağından. Bir günü şol men aýtyp berelmesin. Bir günü hani bir hadis şeriflerden haýsy alim tam ýadyma şunak, bir günü bir tane baý ölüpdir, bir tane alim ölüpdir, garip ölüpdir. Üçüsi. Ölüpdirler Arasat meydanında sonra jogapdy. Osan Baydan mı alimden başlapdyr oçurtdylar. Indi bir-birini gördüler. Näme? Alim sen näme etdiň? Ay men şuňaly kitap yazdım, Kur'an-ı Kerim'in tefsirlerini ettim. O zaman şonu yazdım, insanların diline düşündüler ýaly senin dinini hasyň gowy tanamaları üçin kiýen işler yetişdirdim, kitaplar ýazışdyrdım, zat etdim berim. Ve halk okusun, bilgilensin, cahillikten çıksın, bilimli olsun, Allah Taala'nı tanısın diýip bilim ýaýratdym diýär. Hadi. Sen şol kitabı yaradan wagtyň, şol kitabı yazan wagtyň sana şeýit bir alkyş okadylar, seni övdüler. Şo wagty nefsin hoşal bolupdy. Ki Allah her kimin kalbyny 40.000 gezek görüp bile 40.000 anyny görüp bilen wagty wa biz geplep ýetişmäk, kılıp ýetişmäk Allah Taala bilýär diýýem. Sen Allah Taala'nın rızasy üçin etmediň onu diýär. Sen özüň awtoritetini götermek üçin, insanların gözünde bir zatlar bolmak üçin, özüňi götermek, awralandyrmak üçin etdiň ýöne aslında şo taýda nefsiň bilen oýalandyň we nefsiňe zulmetdiň. Gezek baýa gelýär. Gezek baýa gelende o sen näetdiň? Allah sana baýlyk berdi. Allah'ın rızasy üçin bu dünýäde diýende bulamaý diýmiş. Mektepler kurdum, mescitler kurdum, hiç kimden pul almadım. En baýaky şuňalyk alimleriň ýazan kitaplaryny köpeltdirdim. O zaman näme oňady? Köpeltdirdim, dargatdyrdım, mekteplere, mescitlere, şu baýlyklarym şuňalyk ýerlere sowdum diýende, ýok diýe senin hakkında da telewizorda, gazetde, o taýda, bu taýda, internetde, plan etti. Plan milyard otak sowdy, plan milyard butak sowdy. Hudaý ugruna sowup ýer diýen wagtda gapda da bulary eşdip otyrkan.
Sen hem de kulağına bu gepleri yokup nefsine hoş geldi diye. Nefsine hoş geldi ve senin aslında Allah'ın rızasını derle milletin şu kerseklerin çapaklarını kovalamak için ettin diye. Bu ikisini görttüren garip buna gezek geliyor. Men näme etsem kadiyen vakti. Buna soruyor sen näme ettin? Bu da diye men näme edin alim deldim diye. Bayam deldim diye. Men bir gariptim diye. Garip günüme diye şükredik gezdim diye. Sesimi çıkarman diye. Senem yalanı gepleyen diye. Allahu Teala bana. O nähedi men yalan gepleyen senem ana komşuların seni görenine gör ana planını garip bolsa da ogurluk emedenek, garip bolsa da geplenek, az ölecek olsa da sesini çıkaranak, yaman çadamın ekene, yaman savurlu adam ekene diyen vaktları sen şoňa mes bolýardın, şoňa göwnü jaý bolýardın. Şonuň üçin hem Allahu Teala bunları bendelerini cennetine koydumu, dozakına koydumu, o taýy ayrı bir zatda esasy insanyň göwnünde aklına ilk bilen bir niyet edip ayağa galýan, niyet eden misal için namaza niyet edýäs, soň hereket etip başlaýasda figuralar ýerine ýetirip okulmaly ayatlaryny okap. Edil şolar ýaly durmuşda da hem bay bol garip bol tapawut ýok. Niyetlenip turduňmy? Amalyň et. Allah Taala niyetine bakjakdyr, amalyňa bakjakdyr. Senin niyetin gowudur, amalyň elbetdir. Haýsyndan azar çekjeňi bilen bir ayal maşgala Qati kitaplyken, zatlyken, hut Kur'an okuýanyken, zady mekeniken, hut ayal maşgala, erkek maşgala tapawut ýok. Ýöne şol bir güni öýünde pişigi qamak gidipdir. Näçe günläben gaýdyk gelmändir, öýünde qamak giden pişigi öleni üçin Allah Taala bulara bu ayaly dozaka goýdy diýip, bu jandary swoboda goýbermedigi üçin, gizlek giden, qamak giden üçin. Bolondan hem milletin arasında bir tawar okumuş alim ýene bir zat. Bärde edip oturan amaly başga bolandan soň. Ya da ýene bir şolar ýalak bir ayal diýip bir jemaatda bu hadis-i şeriflerden Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam diýdi ki zannedersiniz ki diye Allahu Teala diye insanları kulları hiç bağışlayan değildir diye. Amaldan mı, niyetten mi biz yalkanacak? Bilemiz ağam diye. Yani görün diye inha diye bir ayal maşgala diye. Çölün içinde var ya özünü zinadan zinaya salan günah varını işlen diye. Emmeniz fikir edersiniz bunun yeri dozoktur diye. Yok diye. Çölün içinden bareka suusap bir tane kuyu taptır. Kuyuda da sallamanı yüp yok, bedre yok. Araz düğüne düşmeli, suyunu içmeli. Hacatını giderttir, zadettir. Kuyudan çıksa kuyunun düğününü it yatı diye ağzı kepep dilini sallap. Buna sonraya size ne oldu? Buna sonraya deyin. Seyretse ücük kuya düşüp bilmeye, kuya düşse ölüye gark oluyor. Seyrede oturuyor bulan bir Allah Teala'nın bir yaradan canavarı diye de şuna bir su vereyim diye de ayakkabını su dolduruyor. Ki bu it hem Allah'ın bendesidir yaradan deyip. Şunu bereni için şu hayvanın susuzluktan ölmelerini önüne alan için Allah'ın rızası için o bendesini hem Allah Teala cennetine koydu diyor. Veya da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aydışı yağlı. Şola mesal için 25 yaşında öldüren vakti ayal bilen öldürdü. Bay oldu, garip olmadı ki. Yani Peygamberimiz garip bolup yaşadı Aleyhisselatü Vesselam'da beylekimin yal gurrunun der. Berdeki bu gariplik, fakirlik diyen meselesine katı bir ince nokta var. Dini gariplik var, maddi gariplik var. Ki yana rivetine maçyalık. Dini garipliğinden ziyade millet maddi garipliği fikir ediyor. Maddi garipliği fikir etmek için bunların aklına neyme getirdi. Hayvandan üç göçük yerimizin bardığını, adamdığımızı, insan bendesiğindeni, günü gelen Allah'ın ona cevap verilecektiğini milletler fikirlenek mi? Düşünenekler mi? Elbette fikirlenelim, düşünelim. Yine de şu yine diyen kıyalık, sonra yağlar verin, bu gecege maydiyen. Gelin diyen, Allah Teala'nın bir tane kitaptan, Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur külliyatında sözler deyip bir kitapları var, kitapları toparı. Ve şunun içinde bir kıyıskaça bir söz. Bir günü diye bir padişah
İkisini bendesini yanına çağırttır diye. Baylığın nerede diye naydaylı adamlara elimizden geldiğince. Baştan Sedat'ın şu din boyunca uzağa çıkmalı. Yine bu efirle geçiririz. Şok. Yankı naydayın indi başladım. Allah Teala bir paça, bir köşkün paçası yanına ikisini hizmetkarını kolunu çağırttır. Berttir her birinin eline bir kapçık altın. Her kapçıkta da näçe altın var sanan diýipdir. Her biri sanatdır, her haysi mende de 24, mende de 24. Nahaside 24 altın. Ştaýdan bir günlük ýolda Astanovka, poýz gidýän ýer, wagzal, aeroport, ýene bir zat, Baykonur, kosmodrom, her türlü ulug gidýär şeger waçerli. Şota akbarýaňyz, bilet alýaňyz, puluňyz ýeten ýerine. Ondan aňyrda bir aýlyk ýolda bir tane mülküm var diýipdir. Şotaýda da size garaşjak, bu 24 altınam diýipdir size berýän iň soğuň için abaro dedin näçeňiz şeýdin, baranna soraýan nädip harjanyňyzy diýip. Osaň belki wezipeňizi ütgederini o taýda diýip. Bularam ýola çykýarlar welin. Biri bu ýoldan gidýär, biri o ýoldan gidýär, biriniň belekisinden habary ýok. İkisi bir günlük ýol geçenden soň sataşýarlar diýip ýanky Astanovkada. Buların biri nähili bolýar, bu eline berilen 24 altyny näçe şeýdi we soňsoň sowdagatdan dargat işletseň işlet, näçe ulan diýip berilen 24 altyny çarçur edipdir. Bir altın bilen gelipdir. Bir ädimlik ýerde bilet satylypdy, bilet alman, başga bir zada sowjak bolupdy. Beýleki muny görýär-de olam altynlaryny ulanyn ýene şu bilet ýolundan bir gowragy bolsun diýip bir abaro demekdir arasynda birini bararın paçamam gurrun versem men wezipem boldur aýlygymy köpelder mysal üçin tamasy bardy. Indi o dostum beýtme bu ýoluň soňy indi bäden bir ulag bilen gitmeli sen hadi bu altynyňam bu bir derek saate sowukka berseň bilediňem alyp biljek dersiň bir aýlyk ýolda da piýada kösenjeksin helak bolarsyň goý beýdime diýe. İşin soňunda geldi bunu göreldi bu adam altını sowdu mu sowmady mı o taýy dura galsyn. Mesele geldi waka hekaye barady. O padişah kimdir? Bu iki hizmetkar kimdir? Bu 24 altın nämedir bu millet bilen näme ara baklanyşy var her kim bilen. O paça yoktan var eden Allah Teala diýer. Sebäbi bu dünýäni näme diýes biz 5 günlük diýes ýöne ertele çykjagymyzdan bilemiz aga. Bir günlük ýolda Astanovka var diýer. Astanovka diýmen bir günlük 5 günlük ýalançyda ölümüň bardygyny görkezýär. Ondan aňyrda kim? Ýene bir mülküm bar. O taýdan hem sonra jogap etjek, altynlaryny sowanyna göre dapros etjek diýenden. Bu gezegem altynlary soraýarlar. Eger paça boljak bolsa, bularam bende boljak bolsa, bir günlük ýolam mazar boljak bolsa, bir aýlyk ýolam müňlerçe ýyl ýöreljek kıyamet kopandan soň Arafat meydanına, Arasat meydanına yörelecek yol, sonra Cevap meydanına, cennet bilen dozakyň öň ýany, Suud meydanında. Bu 24 altın näme diýilende? Bu 24 altın her birimizin şahsymyzda bolan, her birimizin tapawudy ýok, ýaşyň, wezipeň, makamyň, oturan ýerin, duran ýerin. Bu 24 altın her birimizin Allah can berdikçe demalyançak, oturup turyançak, yöreyançak her gün harcadığımız 24 saatimiz. Ve biz 24 saatimizi nähil ulansak 24 saatyň içinde nähil netije görmäni isleýän bolsak, şolar ýalak hem hereket edýäs. Diýmek, biz hereket etmek üçin näçe saat gerek bolar saatimiz ulansak, etiki birin köz hereketiň netijesini görýäs. Ýa-da biznes edýän bolsak, belli bir saat işledikmi, men şu günüň dowamyny 5 saat işlesem, bir aýyň dowamyny 150 saat işlesem, 5 saatym bir aýyň soňunda 150 saat palança manat boljak diýip rasýat etip bolýar. Dogry dälmi? Ve bu 24 saatimizi halkyň elinden hiç kim alyp bilenok. Dogry. Şäzirki döwürde Türkmenistanda bolup duran zat dini ulanýa, onu ulanýa, muny ulanýa, hemmeni aldap oty, dekorasiýa edip oty, ýene halka hiç ýeri erkinçilik berilenek.
Ne telekeçi olsun, ne beylekilere olsun, hiç kaysını. Maksadı boğup kırıp öldürmek, Suriye'ye yağlak etmek ya Suriye'den beter etmek ya da özü Afganistan'a satandırın bizim yurdumuzu, havarımızı hem yok. Sağ olun, köprek kayıt öğrenme olsun. Doğru. Ve kaytan haramçıları ilteriyede bu halal yaşattırmayacak bu rejim. Yani sonra boyunca garip olsan cennete düşeceğim deyip hakikaten hadislerde var cennetin köprüsünde garipler bolyatlar yine Allah Teala senin madde tarafına sebepten onu yüreğine sebep nehli derecede onun Fransa, Avrupa kafirler, kufur ve olar şoň üçin baý olar dozaka gidýär diýip aýtmak ol Allah Taala'nın emrindäki zat ol. Allah Taala individual mesele edýär. Kur'an-ı Kerim'de yazıksız ol. Fransa dozaka gidýärmi? Amerika hakkında da yazıksız ol. Yani Allah Teala'ca her kimi hayratınlıkla seyrediliyor. Madde tarafından seyredilmiyor. Onun Sedara ayeti belki Müslüman dinlere seyredildiğinde İslam dini Allah Teala aktif olmanı çağırıyor. Adamzadı, yaltı olmalı değil, korkak olmalı değil, görüşmeli. Bizim hatta namazı vaxtında ilk yuğunmalı, hem yerinde olur mu? Abdestliyle vudu almalı diye. Onun ruku duruyan, kıyamet ruku duruyan, secde ediyen, turup oturuyan, hatta Arabistan'da da hadiste dilede açlık tutanlığın hareket olmaya, yani hareket etmeli diye. Dini aç olup yatanlar, dini açlık kazanır. Hareket etmeye çağırıyor Allah Teala. Canyalı. Onun için gariplikten demiştirmeliler. O gariplik madde tarafına sürekmiyor Allah Teala. Yani şurada bir neçe sorular verildi vatandaşlar tarafından. Yine başka soru olmasa sorular geçelim. Neme menem aýdyp geçäň şo garip neme diye şurada bir din ulemalary, bir Allah'ın dostlary gariplik diye öwülmez diye. Aja adama din düşündirip bolmady. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir bir öýüň gapysyndan açlyk girse, ol öýüň penjeresinden iman çıkıp kaçar diye. Yani İslam'da neme gariplik maslahat verilmez diye. Doğru. Onun yine bir hadis yapmıştı. Yukarı el aşağı elden onat diye de. Yani onun tefsiri yukarı beberiyen el halyana elden onat ne Allah Teala şolar go görüyordu. Şoňa hadisen var yazmıştı. So beýleklere geçelim. Şimdi indikilere koysak ne olar? Bolly. Bolya sağ olun vatandaşlar, sağ olun Sedara Liberty. Yani sonra olayı indikilere